Mehriban arkadağımız kädeçi gurunan sportluğunun oturgucunun berkitilýän murwatlaryny gözden geçirdi. Döwlet başlarymyz eline degişi asarlar alyp, ulugyň hereketlendirýän şaýlaryny, onuň tigirlerini gözden geçirdi. Bu olaryň käbirlerini kädeden izdi. Munyň özi Mehriban arkadağımyzyň islenlik işde bolşýaly, ýüňde durýan wezipeleriň oňyn çözgüsine gören jogapkärçilikli çemilişýändiginiň nowatdaky suwutnamadydyr. Dört gerek çempionu, Gurmutlu prezidentimize yukarı neticeler görkezilmek üçün avtomobil sportu boyunca Türkmenistanyň sport ussat diýen ad berildi.